Sonra teatr festivalyny atnaşylar paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň Mollanypes adynaky talipler teatrına bardylar. Bu ýerde Lewap welaýatynyň Seyitnaza Seyda adynaky Döwlet Saz drama teatrynyn artistleri gelin ýörüşi atly sahna oýunlaryna çykyş etdiler. Şeýrede teatrsyny otun öýüjler Gyrgyz Respublikasynyň Kasym Ali Jantoşow adynaky Saz drama teatrynyn Ak Gäme atly sahna oýunyna tomaşa etdiler. Türkmenistanyň Alparslan adynaky milli drama teatrına görkezlen sahna eseri tomaşaçylar tarapyndan hoşallyk bilen kabul edildi. Magtym adynaky milli saz drama teatrynyn artistleriniň sahnalaşdyran Porsoda atly sahna oýunyna teatr muşdoklary ulgy ösülen tomaşa etdiler. Paýtagtymyzyň baş akademik drama teatryna bolsa Türkiýe Respublikasynyň Sivas Döwlet Teatrynyn Garajoglan atly sahna oýuny ýaýlananyrly. Dostlukly ýurdun artistleri okyp başlandyklaryny we zikine görkezmek bilen keşipleri ananyrjylykly janlanmak arkaly ýerine ýetiren hereketleri tomaşaçylarda uly täsir galardy.